Salam ildeşler. Gurbanguly wezipesinde ýerine ýetende ilki prezident bolup geçende elini ýüreginiň üstüne goýup aýdan sözlerini baryňyzam diňlänsiňiz. Men öňki prezident Saparmyrat Ataýew ýaly men halyň üstünde ýöremerin. Men çärä çykarmaryn. Öz suratymy her ýere goýmaryn men. Men oňaly zatlara bolamok. Diýip halkyň öňünde elini goýup söz beripdi, emma näme üçindir sözüni ertesi unutdy. Ýaman skleroz eken bul. Emma halkyň ýadynda bul. Bul prezident bolup geçensoň diňe halka napadat edip başlady. Şulara nähilek azap bersemkäm diýip. Hemme ýerini ýapdy, täjirçilik ýerlerini ýapdy, bi jaýlary ýykyp ugrady. Hiç zat edenaga halk üçin, açlyk etdi, dükanlary ýapdy, gorky döretdi. Özüni öldürjek däl diýip, 24 sagat özüni öldürip oturýar telewizorda. 24 sagat. Üç sany programma bar Türkmenistanda. Haýsyny açsaňam şuny öwüp durandyrlar ýalakalar. Ýa-da şunuň atda gezip ýörenini, agtyklary bilen welosipedde aýlanyp ýörenini görkezip durandyr. Aç halkyň öňünde diňe şo zatlary görkezip oty. Aýdym aýdyp berip oty aç halka. Näme halk seni kitabyň bilen aýdymdan doýar öýtýämiň? Ony sen öz ýalan kitap bilen ýalan aýdymlaryňy öz maşgalaňa aýdyp ber ony, maşgalaňa paýla kitaplaryňy. 24 sagat telewizorda özüňi öldürip durmada köne kinolary ber çagalar üçin görkezmäne zat ber. Diňe seň ýüzüňi görüp durmaly hemme ýerde. Irden agşama çeni çärä gatnamaly. Halk işlänogam okanogam institutda ne mekdepde hiç ýerde iş ýok. Diňe çäre. Bir ýere gitmeli, bir ýer açylmaly. Çäre, çäre, çäre. Halk ýadady senden. Haçana çen şeýdip ýörjek? Günüň çekde git oňarmasaň. Seniň bar eden zadyň öz bajylaryňa korrupsiýany döretdirdiň. Hemme ýerini zahwatyt etdi seniň tohum-tijiň, ýegenleriň, çagalaryň, bajylaryň zahwatil. Türkmenleri özüňem založnik aldyň. Ne çykarýaň, ne salýaň. Ne getirýäň, ne çykarýaň. Založnik etdiň Türkmenistanyňy. Türme etdiň Türkmenistany. Başga zat edeňak sen. Sen içigara, tireparaz, ar alyjy. Bu zady hem nirde ýaman zat bolsa hemme zat erbet harakter bolsa hemmesi sende bar. Ony diňe binamys göterip bilýär. O-da sen. Başga zat däl. Her gün ýatyp duraňda-da ogluňa medal dakýarsyň sen. Her gün ýatyp duraňda. Nämäniň medalyny dakýarsyň? Geroýmy ol? Ýa halka kömek etdimi? Ýa bir ýerden ýangyndan birini alyp çykdymy? Nämäň medalyny dakýarsyň? Özüňi işe goýýarsyň, özüňi işden aýyrýarsyň, bir häkimlige goýýarsyň, bir ministerstwa goýýarsyň, bir mejlise goýýarsyň ogluňy öz ornuňa taýynlajak bolup. Bankyň başlygy edip otyrsyň. Gara ýollara goýup otyrsyň. Nirä, her gün bir ýere goýýarsyň her ýylda. Ogluňy taýynlajak bolup. Ogluň geçenak sen özüň oňardyňmy sen Türkmenistany gemirdiň, gäwşediň. Iýdiň, içdiň, at halka tüýkürdiň, halky depip geçdiň, tohum tijiň halka tüýkürip ýör. Indi seň ogluň etmelimi o zady? Halk oňa ýol bermez. Gaýtam näme üçin çykyş etýärler, näme üçin mitin etýär, näme üçin aktiwistler ýutubda gürleýär, näme üçin o taýda gürleýär diýip yzyna adam goýýarsyň. Oturyp pikir edeňok şular näme üçin şeýtýärkä diýip. Oňa pikir etmäne beýni gerek. Seniň beýniň diňe ogurlygy bilýär, başga zady bilenak sen. Sen açgöz sen. Türkmenistany guratdyň sen, guraýak sen, gara bulut sen, Türkmenistana gelen gara bulut. Başga hiç zat. Halk seniň ogluňy saýlar öýtýämiň şundan soň? Ogluň seniň näme bilýä? Lällimiň seniň näme bilýä? Gürlemäni bilen aga sen ýanak, iki gepi çatmany bilen aga. O näme üçin prezident bolsun? O ýalakalara sen ony seçdirjek bolup ýa-da Halk Maslahatynda iki sany, on sany ýaşulyny şuny saýlaýyn diýdirip, ony awtomatiçeski saýlasalaram Türkmenistan watandaşlary, Türkmenistan halky galyň aýaga. Ýol bermäň şu zatlara. Türkmenistan halkyňky. Türkmenistan Gurbangulynyň kakasyndan miras galanak. Oglundan ogluna, oglundan oglunyň oglundanam agtygyna geçer ýalak. Ýol bermäliň şu zatlary. Gurbangulyny elinden gelse Allanyň wezipesini hem aljaklaý. Alla boljak bolýa. Ter türkmen halky sesini çykaranak welin men özümi Alla diýip yglan etdiräýsemmikäm diýip ýör. Pikiri şol şonuň. Emma şony oňaranok, oňarsa şonam etdirjek. Özüni arkadag etdi, nämäniň arkadagy? Halka sesini çykaranok. Men Alla diýsemem ynanar öýtýä. Onýan bolanok sen eliňden eliňden her zat gelen otdur seniň her zat gelýä eliňden samolýoda çen süren ot ýörsüň halky aldap eliňe pistolet alyp tagta oýnap ýörsüň çagalykda oýnamadygyňy welosiped sürüp ýörsüň. Sen utanaňokmy? Sen halk üçin hiç zadam edeňok, diňe özüň üçin, özüňi reklama edip, bütin dünýä gülkünç bolduň, başga zat edeňok. Daşary ýurtda ýaşaýan türkmenlere-de haýyşt etýän. Biz biziň ne ölimizi, ne dirimizi äkitýär. Biz türkmen watandaşy, şonuň üçin biziň hakymyz bar saýlaw etmäne, saýlawa gatnaşmana. Biz nädibem bolsa şony ýola goýmaly. Üýşüp şony ýola goýalyň, watandaşlar. Biz demokrat döwletde ýaşaýarys. Her döwletde-de bar, daşary ýurtda ýaşaýanlar saýlawa gatnaşaýmaly. Kimiň nähili pikiri bar bolsa ýazyň aşakda kommentariýada, çekinmäň. Ýok.